Salam gadyrly görüjülerimiz. Bu gezek biz size Hytaýlaryň aňsat gowurlaýan naharlarynyň birini görkezesimiz geldi. Hemme gerek önümleriň listini description bölüminde ýazylanlar. Innosa bişiriş usulyna başlaly. Tawamyzyň içine günawakar ýağyn goýup gowy gyzdyrmaly. Ýağymyz gyzandan soň içine göklerimizi atyp 4 minut gowurmaly. Göklerimiz gowurulyp durka, noodlesymyzy gaýnan suwda 10 minut goýmaly. Eger noodles ýok bolsa, diňen ýumurtadan hamyr edip, aş kesip, suwda gaýnadyp pişirseňiz hem bolýar. Göklerimiz gowurulandan soň başga bir gaba çykarmaly we etimizi bişýänçä gowy edip gowurmaly. Indi bolsa başga bir gapda sousunu taýýarlaly. Onuň üçin 6 nahar çemçesi soy sos, 4 nahar çemçesi küncü ýagy, 6 olar gowy edip garşdyraly. Et gowurulyp pişen soň göklerimizi goşup gowy edip garşdyralyň. Indi bolsa bişiren aşyňyzy ýa-da noodlesyňyzy goşup gowy edip garşdyryp üstüne sousuňyzy goýuň. Naharyňyz bişenden soň üstüne küncü atmaly. Tomaşa edeniňiz üçin köp minnetdar. Like basyp, komment ýazyp, subscribe bolmagyňyzy unutmaň. İştäňiz açyk bolsun, janyňyz sag bolsun. Ýene-de görüşýänçäk.